Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi adada halqih we rida nefsihi we zinete arşihi we midade kelimatih. Elhamdülillahi kema yenbagi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin senedina şefi'ina Muhammedin nebiyyil ummiyyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ensarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yehtacul hazirune ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. Ilahi ente maksuduna ve ridake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve marifetek. Beýik Allah tebaraka we taala taat we ibadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy sowuk howada daşdan ýakyndan hak mübärek Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyny eşderis, haýyrlanarys, bereket taparys diýip-de, owadan mübärek jelesäge ýygnanmagyňyz Beýik Allah lutfu-keremi bile kabul edip-de, diniňiz, dünýäňiz, ahyratyňyz abat bolsun. Eziz Watanymyzda aman-emniýetlik ýöräp, mähebbet ýöräp, ak iman, islam, ak mezhep we agydamyz ýöräp durmadan Beýik Allah aýyrmasyn inşallah. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam derman haýyr-dogalarynyň biri Allaň huzurynda munajat edende Allahdan dilän dogalarynyň biri. Allahümme ahyini miskinan we amitni miskinan wahşurni fi zumratil mesakin. Eý Rabbym Allah men kalbym ýüregim saňa ýykylýan adam bolup ýaşaýyn. Allahümme ahyini miskinen Hudaýa ýüregim saňa ýykylyp ýalbarýan adam bolup ýaşaýyn. We amitni miskinen Şu dünýeden geçemde janym çykanda-da saňa ýalbarýan, saňa ýüregim ýykylýan adam bolup dünýeden geçeýin. Wahşurni fi zumratil mesakin Kyýamat gününde-de topar-topar adamlar gabyrdan turanda, şu ýüreginden Allaha ýykylýan bir gowy adamlar bar, şol adamlaryň içinde bolup turawereýin diýip, Allahdan dilän haýyr-dogasydyr. Resulullah aleýhissalatu wessalam, Ahyini, Hudaýa men şeýle bolaýyn diýip, özünden çürim dilän haýyr-dogadyr. Biz ummata elbetde uly ders bolmak üçin. Bir adam owadanlygy bar ýa ýok? Maly, serweti, mülki bar ýa ýok? Ylmy okuwsy bar ýa ýok? Uzaga gitdirmäýin, zindigisinde refahiýeti, hoşlugy bar ýa ýok, emme ýüregi Allahda bolup, ýüreginden ýalbaryp duran adam bolsa, şolaň içinde-de şo. Miskin diýdigi arap dilinde hökmän hor, garyp, iýmäge çöregi ýok diýdigi däl. Ýüregi Allaha ýykylyp ýalbaryp duran adam diýdigi. Şaýat özi patyşa bolsun. Emme ýüregi Allah ýykylyp duran adam bolsun. Şo-da miskin-da, Allaň söýýän adamlaryndan-da. Kim ýaly? Hazreti Süleýman ýaly, ala nebina we aleýhissalatu wesselam. Tamam taryh kitaplarda bar, Süleýman pygamber belli-de, Kurany Kerimde-de bar patyşamyş. Hem pygamber hem patyşamyş. Oňam bir Allaga ýalbaryp duran adamy görende, ýanjazynda baryp oturýanmyş. Indi hem patyşa, hem pygambar-da, bir ynanýa bir adam görýäň, şuň ýüregi Allada diýýäň. Şo jüre adam görende, teberrik okyp bereýin. Iza ra'a miskinan jalasa ileýh we kale, Miskinun jalasa miskinan. Keza fil Ihýa lil Imamil Gazali. Bir ýüregi Allaga ýykylyp duran adam görse, Süleýman pygamber şoň ýanjazynda baryp oturýanmyş. Men-ä bir miskin, sen-de bir miskin, bileje otyrsa diýýänmiş. Ýagny şoň ýanyna baryp oturmany iftihar edýänmiş. Şoňa özi galkynýanmyş. Eý jemaat, şoňa özi galkynýanmyş. Eý jemaat, şoňa özi galkynýanmyş. Gysgaça kep, adam saglygy, owadanlygy, zereňligi, maly, mülki, maly, mülki, tamam ýagdaýy gysgaça bilýän zadymyz amanatda. A gatat diý şonda ýok daşary çyk diý gepläp duran. Tamam adamyň döwregindäki maly, mülki we beýleki ýagdaýlary amanat bir günde mundan aýryljakda. Ine şu bir mukaddeme boldy, Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam özüne miskin diýiş üçin. Indi geleýliň şu gürrüň derman Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman ýaşaýşyna ýerden mukaddeme bolýanligini. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 62-lenji ýaşynda hoş bolup bir sahabalaryň birini sylaýanlygy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hoş bolup 62-lenji ýaşynda sahabalaryň birini sylaýanlygy. Kim sahaba ol beýle? Oňa Hazraty Wail ibn Hajar tamam taryhda Wail ibn Hujr diýip aýdýar. Ýöne ulamalaryň agzynda Wail ibn Hajar diýip aýdýarlar. Wail ibn Hujr. Taryhda aýdanda şoňa Wail ibn Hujr al-Kaýl diýip aýdýar. Patyşaň ogly padyşa bolan Wail ibn Hujr diýdik. O ulukan patyşalardan dälmiş. Ýöne Hadramewt, Ýemeniň çägelik ýerleriniň aňyrsynda ulukan-ulukan şäherleri barmyş. Şolaň içinde uly han, ýöne şo milletiň içinde patyşalyk bilen milletiň içinde süren adammyş. Kim? Dädesi, Hujr diýen adam. Bi şoň jowan ogludyr. Hazreti Wail, ata-babasy patyşa. Emme şo ýurtdan çägelik ýerleri geçirip, Medine-i Münewweräge gelýä, emme bir uly derejeleri görýä, bir musulman şo derejäň ýüzden birini, belki müňden birini dişinde görse, ölinçä nury içinden çykjak däldir. Bir derejäni görýä, näme diýip, bir uly kon iş bitirip otyr. Patyşalygy äpberip gaýtypdyr-da. Patyşaň ogly daby, bir şaň ogly. Şuny äpberip gaýdypdyr, din, iman diýip, ulamalar aýdýa, Afzalul a'mal ahmazuha. Eý jemagat, men şu gapdalyndan-da aýdyp duran gürrüňlem mäkäm ylymdyr. Bilmeli gürrüňlerdir. Bular kep owadanlamaklar däl-ha. Her çekiş aýdylyp duran keple ylymdyr her gaýsy. Ulamalar aýdýar, Afzalul a'mal ahmezuha. Her näçe saňa agyr düşse, sogaby kändir diýip aýdýar. Indi muny pikir et-de gör. Bir tasawwur et, ýadyňa al, bir patyşaň ogly çykyp gaýtmaly mülkünden, gelip Pygamber aleýhissalamyň salamyna gelmeli. Iman getirmeli we Resulullah näme buýursa men buýrugynyň eteginde diýmeli. Uly iş bitirenseň, eý jemaat, uly derejäni görjek, bir musulman oň müňden birini dişinde görse, ölinçä nury içinden çykjak däl. Göreýli näme gürrüňler bolýar. Ýekulu Wail razyýallahu anh. Belagana zuhuru Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem we ana fi beledin azim we refahiýetin azime. Eý musulman jawan türkmen dost! Eý musulman jawan aýal dogan! Hazreti Wailiň aýdýan kepini gör. Men uly şäherde ýaşaýadym, refahiýetin azyme, höwre refahiýetde ýaşap bädim. Bize habar geldi, Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewwerede diýip. Äpberip gaýtmaly, ýöne dili aňsat taby. Bir adam näme hoşluk edeýin diýse, iýip-içgiden tä her hoşluga. Halan jire hakylly we samsyk bolup, hakylly we hakylsyz bolup, keýfini günä edip ýörmeli adam, Ferafaftu zälike, şolaryň hemmesini äpberip, çägelige urup, Medine-i Münewwerä gaşyn gaýtdym. We ragabtu ilallahi azze we jelle we ila rasulihi sallallahu aleýhi we sellem. Allah menden razy bolar, Allah maňa padaş berer we Resulullahyň salamyna baraýyn-da diýip, şo mülküň hemmesini äpberip çykyp gaýtdym. Endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa diýýär Magtymguly şa. Ýöne zereňlik, ýöne keplemek bilen adam öe süýşmeýändir-ha. Endişeli iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa. Adam merdi amaly bolmaly. Aýak adym atmaly ýerde adym atmaly. Ýogsa bijire ýerle, eý jowan dost, ýogsa şujire ýerle her kim özüni näme etýä? Bilmänşik bolmalylan-da bijire ýerle. Näme, maly-mülki kän, günäň içinde, Muhammet pygamber şolaň üstüne barana, aleýhissalatu wesselam. Şolaň üstüne baryp durmy? Ýok, bilmänşik bolup gezibermeli-le hamany günä edip. Adamyň ýüregi bela, bela diýýänim her biri bilýär-da ýürek. Kän zatlar adam öz ýüreginden habar alamaldyr. Ýüregini adam allap bilýän däldir. Kä adamlar, aý falan, aý bir zat diýýändir zenanadan erkek adam. Lep ýüreginiň etigi öz aýdýan kepine özi ynananakda. Özüni allap duranlygyny özi bilýär-de. Emme bir adam, bir jowan oglan özüni allamandyr. Ýogsa lep özüňi allap, ýene aýdaýyn, bilmänşik bolup gezmelilen-ha bir ýer. Aý, bolýa, aý, geçer, zaman geçer diýip, bir zat diýip diýip, özüňi allaşdyrmaly ýer şuň ýeri. Emme ony etmändir-de. Urupdyr çägälige ýere. Medine-i Münewwerä haşyn gaýdypdyr. Ýene-de alty aý, ýedi aý gijä galsa, Hak Resulullany görmeýärdi. Ýene alty-ýedi aý gijä galsa, mübärek ahyrky ömürlerde gezipdi. Ýene alty-ýedi aý gijä galsa şul adam Hak Resulullaň mübärek jemalyny görmeýärdi. Mübärek derman ellerinden ogşap başarmaýardy. Mübärek derman elinden gollaşyp başarmaýardy. Alty-ýedi aý diýýäniň hiç zat däldir. Farafagtu zalika, Tamam mülki äpberip gaýtdym diýipdir. Sen Allaga adym atsaň, Allah saňa näme berýär, eý görsene, yzyny okaýyl-la. Wa qabla kudumihi bi salasi laýal, kale sallallahu aleýhi we sellem, Ýätikum Wäil ibn Hujr min ardin ba'ide min Hadramawt ta'ian ragiban fillahi azza we jelle we fi rasulihi we huwe bakiýetu abna'il muluk keza fil isti'ab. Eý jemagatlylar! Eý jawan dost! Pygambarymyz näme diýipdir? Ol sahaba boljak-da indi, patyşaň ogly-da, çägelikden gelýär-de, Medine-i Münewweräge üç günlük ýol galypdyr. Tagryban ýüz kilometr bolýar. Gadym mysafyrlar jaýly gaýtsalar, ýüz kilometri üç günde teý edýänmişdikler, geçirýänmişdikler. Ýol kesýänmişler. Üç günlük ýol galanda, Pygamberimiz aýdypdyr, sahabalary üýşüp duka, Eý, sahabalarym, daş ýurtdan bir jowan oglan gelýär, oň adyna Wäil diýýärler diýipdir. Hazramewt diýen daş ýerden gelýär diýipdir. Ta'ian ragiben fillahi azze we jelle. Hokgasyz hiç kim gyssamany jany bilen ynanyp Allah we Resulullahyň dinini etjek diýip gelýär diýipdir. We huwe bekiýetu ebnâil mulûk, Şoň özi-de patyşalaň oglanlaryndan diýipdir. Nesli patyşahydan diýipdir. Dädesi patyşa diýipdir. Indi üç günlük ýol bar häzir. Hak Resulullah aýdmandyr, iki gün galdy, bir gün galdy ýa bir aý galdy diýip. Bir adam gelýär, ady Wäil, daş ýerden gelýär, min arzin ba'ide. Resulullah aýdypdyr Haşym, daş ýerden gelýär diýipdir. Hadramewt diýen ýerden patyşanyň ogly öldi diýipdir. Hazreti Wail aýdýar, Felemma kadimtul Medinetel Munawwara ahbarani ashabuhu ennehu sallallahu aleýhi we sellem beşşara bimaqdemihi aleýhim. Medine-i Münewweräge giremde, Hak Resulullahyň sahabalary meni gördüler. Seň adyň Wäilmi diýdiler. Men Hawa diýdim. Onda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam, Üç gün mundan ozal seň geljegiňi Medine-i Münewweräge buşluk berip hoş bolup dur, gözleşip dur sen diýipdir. Gaýtaýdyn, gaýtaýdyn diýip dagy daň atýança öwürläp durmaly gürrüň diýsenaý. Bulaň gürrüňleri beter täze diýsenaý. Eý jemaat, 1400 ýyl mundan ozal-ha. Ýüz ýyl? Ýok, ýene bir ýüz ýyl. Ýene bir ýüz ýyl. Ýene bir ýüz ýyl. 1400 ýyl aňyrda-ha şu gürrüň. Nagadyr nury bar bu gürrüňiň. Nagadyr Resulullahyň gürrüňleri süýji. Eý, Allahdan soňra kimiň gürrüňi şujre süýji? Eý, ynsanlar näme diýip Resulullahdan daş ýaşamaly? Dibi derman gürrüňler näme bular? Adamlaň gapyrgalary bir-birinden açyljak bolýar. Az nu az bes nury kän bu gürrüňleň. Medine-i Münewweräge geldim, sahabalar maňa sataşdy we aýtdylar, Hak Resulullah aleýhisselam üç gün mundan ozal seň geljegiň buşlady, hoş bolup gözleşip dur diýipdir. We fi rawaýati Tabarani, Felemma kadimtu ala Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem sellemtu aleýh. Feradde sallallahu aleýhi we sellem aleýye we besata li ridaahu we ejleseni aleýh. Tä Resulullah aleýhissalatu wessalam bilen derman nurany ýüzi-gözi bilen ýüzbe-ýüz boldum, Essalamu aleýke ýa Resulallah diýip salam berdim. We Hak Resulullah-da We aleýkumussalam diýip maňa salamyň jogabyny berdi. We meni görüp hoş bolup, mübärek gerşinde ýa elinde reda parça bardy, bir biz, Hak Resulullah şony aýyrdy-da gerşinden, ýere ýazdy, gel ikijigimiz şuň üstünde oturaýly diýdi. We nudiýa as-salatu jami'a. Ýa namaz wagt bolupdyr, ýa namaz wagt bolupdyr, ýa Medine-i Münewweräge hoşluk bir habar bardygyny belletmek üçin namaz wagt däl-de bolsa, hezreti Bilala azan çek diýipdir Resulullah aleýhissalam. Men öz gören taryh kitaplarymda namaz wagt ýa beýlekidigini tapyp bilmedim. Zahyran namaz wagt ýa irräk. Li, şon delilini aýdanda taryhla şuny aýdýar, Liýejtemi'an nasu sururan bi kudumi Wail ibn Hujr razyýallahu anh. Hak Rasulullah hoşlugy Medinä sabyt bolar ýaly we Medinedäki adamlar hoş bolar ýaly Wail diýen patyşaň ogly geldi diýip. Azan çek gygyr diýipdir. Hazreti Wail aýdýar, Resulullah aleýhissalatu wesselamyň mesjidiniň ýa içinde ýa mübärek gapdalynda-da. Adamlar üýşdi Medine-i Münewweräň. Zahyren daşyndan göreňde bilýärler bolmaly. Şon üç gün mundan ozal Hak Resulullah buşluk beripdi bir patyşaň ogly geljek diýip. Wejtema'an nas we sa'iden nebiyyul Mustafa sallallahu aleýhi we sellem minberahu we ak'adeni ma'a. Hom adamlar üýşende, Eý Wail, gel bärik diýdi. Eý jemaat, oň zähmetine görä, zähmetine görä boldy şu sylag. Emme Allah we Resulullaň adamlara öwe gaşyn süýşenine Allaň rahmaty öwe süýşüşini welde. Hak Resulullah we aleýkumussalam diýsede boljak nä indi? Güler ýüz bilen gözlese boljak. Emma sahabalar üýşende Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Eý Wail bärik gel diýipdir. Ikimiz bileje minbere çykaýyl diýipdir. Hak Resulullah öňünden mübärek gadamlaryny basyp minberiň iň üstünde oturyp Hazreti Wailde eteki pellejiginde oturdypdyr. We rafa'a ýedeýhi we hamidallaha azze we jelle we esna aleýhi we salla alen nebi fekale sallallahu aleýhi we sellem Ýa eýýuhen nas hâzâ Wâil ibn Hujr kad etâkum min ardin ba'ide min Hadramewt ta'ian gaýra mukrah Ragyben fillahi azze we jelle we rasulihi sallallahu aleýhi we sellem we fi dini beýtihi bakiýetu abnail muluk irfaku bihi fe innehu hadisu ahdin bil muluk keza fi subilil huda lişşami. Hak Resulullah aleýhissalatu wessalam derman minberine, mübärek minberine çykyp, iň üstüki pellesinde oturyp, Hazraty Wäili eteki pellesinde oturdyp, Eý, sahabalarym! diýipdir. Şul adam Wäil diýipdir. Daş ýerden geldi, daş ýurtdan geldi, Hazramewtden, çägelik ýerlerden geldi. Allah we Resulullaň diýenini etjek diýip geldi. Hiç kim gyssan zady ýok, tamam mal-mülkün, rafahiýetini äpberip gaýtdy. Şuň öýlerinde padyşalygyň eserleri bar ýogsa diýipdir. Şuň öýünde padyşalaň nesli bar diýipdir. Şuň öýünde padyşalardan galan zatlar bar diýipdir. Hazreti Wäil aýdýar, Oha men Resulullah aleýhissalatu wesselama aýtdym, Ýa Resulallah, inne ehli galabuni alellezî li. Ýa Resulallah, men bärik gaýtdym, meň mülkümi, meň içerim ýa doganlary, ýa agalary, ýa agalarynyň oglanlary her gaýsy bolsun, men bärik gaýtdym, meň içerimdäkile meň mülkümiň hemmesini aldylar. Indi maňa zat ýok beýle diýdim diýýär. Häzir otak islam barmandyr. Ýa Rasulallah, men bärik gaýtdym, meň içerim indi olary aldylar. Maňa zat ýok indi diýipdir. Eý jemagatlar, Hak Rasulullah näme diýen bolsa oňa. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Ana u'tikahu we u'tika zi'fahu. Keza fil bidaýe libni Kesir. Içeriň aldymka diýýäň şo mülküň diýipdir. Muhammet pygamber şo tak islam barsa sen şo tasynyň ýene höküm sürýän diýip aýdýar diýipdir. Ozal mülküň şo tadan nä mukdar bolsa seň adyňa ýazaryn diýipdir. Belki şoň iki essesini seň adyňa ýazaryn diýipdir. Şo mülkde, şo ýurtda men dünýeden geçemden soňram-da sen höküm sürmeli diýipdir. Ana utikahu we utika zi'fahu. Eý Wail diýipdir. Şo taýynyň mülküni ýene saňa berýän, şu öz mülküňden iki essesini berýän saňa diýipdir. We mesaha sallallahu aleýhi we sellem ra'sehu we da'a lehu Allahümme barik fi Wail we weledihi we weledi weledihi. Oňa Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam mübärek eli bilen Wäiliň mübärek kellesine el çekdi we doga etdi, Hudaýa şu Wäile bereket ber, şyň oglunyň şogyna bereket ber, şyň agtyklaryna-da bereket ber diýip. Resulullah aleýhissalatu wesselam mübarek el çekdi, Wäiliň kellesine eteki tabagada, eteki pellede otyrdy we doga etdi, Hudaýa şu Wäile bereket ber, Wäiliň içerisine bereket ber, agtyklaryna-da bereket ber diýip. Ine eý musulman jowan we hajy däde uly konagalar! Bitiren işi ulakandy Hazraty Wäiliň. Emma ebedi gönenmesini gözle. Adam pikriňe salyp, tasawwur etip bolýarmy şol hoşlugy? Pikir et de gör, adam, bir musulman adam dişinde, dişinde fakat, şa hemmäňiz şeýledirsiňiz, dişiňizde fakat pygambaryň ady tutulanda ölinçäň nury içiňden çykmaýar. Hamana dişiňde kän adamlar aýdýada ýa zenana ýa erkek adam men dişimde Resulullany görmedim emme Muhammet diýip agzaly şo mejlisde barmyka diýdim diýýä. Şol adam öler gider nury içinden çykmar şo dişiň gürrüňi abi. Hiç nur içinden çykýan däldir. Mydam täzedir şo jüre mübärek dişler. Bu huş bi bu mahalky Resulullaň gürrüňi huşuň gürrüňi. Ýöne mysal edip aýdýan açyk bolsun türkmen doganlara. Dişiňde ýöne fakat Hak Resullaň adyny agzalanda içiňde nur çykmaýar. Ýa meselem dişde görýär bir adam, meselem Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam ol otagda barmyşda. Ölinçä şol adamyň nury içinden Resulullaň nury şol adamyň içinden çykana Allah we Resulullaň azamatynyň beraberine adam gowulyk etse Allah boş goýberýän däldir. Ine ýaňky patyşaň ogly patyşa Hazreti Wäili gözde, muň üstünde gowja açyklap dureýliň bir. Eger wagt bolmasa, wagt tamam bolsa, inşallah indiki hepdede Hazreti Wäilden gürrüň ederis. Resulullah aleýhissalatu wesselam Hazreti Wäili şeýle hormatlap, şeýle sylap minberine çykarsa, Resulullahyň gowy görýän adamlaryny biz-de gowy görýändiris, elbetde. Hazreti Wäiliň gürrüňinden galsa, indiki hepde ýene inşallah hyzmatyňyza Hazreti Wäili hormatlap hyzmatyňyza ýetireris inşallah. Patyşa adamyş-da. Eý jowan dost, men bi kän jowan dost diýýänim jowanlaň bir bilmeli zady-da. Şu dünýäň lezzeti, dünýäň süýjüligi, hamana içgiň, halal içgiň süýjüligi. Ýa halal iýip-içgi, halal nikah, tamam şu dünýäň lezzeti, şuny gowy ýadymyza salyp gezmelidir. Şol lezzet geçenden soňra adama hoşlugy aýrylýandyr. Hamana düýn öýlän musafyratdam içdigiň, halaljak gowy-da saňa hoş geçipdir, iýipsiň, içipsiň, gülüşipsiň. Agşam öýe geleňde bir azajyk kelläň agyrysa, şo hoşluklaryň hemmesi ýadyňdan çykýar. Beýle dünýäň lezzeti azajyk-da. Dünýä. Ady näme? Dünýä. Arap dilinde azajyk diýdigi, eý, bärije diýdigi, öz manasynyň özi şo. Hamana düýn nahaýat bir gülüpdir, keýp edipdir. Halal hili-ha, haram hili-ä indi öz ýerinde. Halal hili. Emme dünýäň lezzeti geçenden soňram bir azajyk kelläň agyrysyn ýa agyrymasyn, äslen agyrymasyn kellesi. Bir uka ýatýa turýa, Häý, düýn ajap gowy boldy-ha diýer, emma hiç bir peýdasy ýokdy, tamam bolýa-da. Gerekdir, tefri gerekdir, gülme gerekdir, iýip-içme gerekdir, olar gerekligi öz ýerinde. Emma şu geçenden soňram dige tamam bolýa. Öten ýylky bir hoş geçen ýeri gör, pikir et-de gör. Asly tamam bolupdyr. Emme hamana bir adam 50 ýyl mundan ozal haja giden bolsa, Mekgä giden bolsa, 50 ýyl mundan ozal gidip, 70 ýaşynda bolsa, bir heýwere bir bagyşlaň şol hajydan gelip bir zalym bolup, heýwere zulum edip, dogan-garyndaşynyň hakyny iýip dagy şu hajysynyň nuruny içinden çykaramadyk bolsa, 50 ýyl üstünden geçendir, Mekgäň nury içinde bardyr. 50 ýyl gabre girer, kyýamada gider, nur içinden çykmaz. Kabul ybadaty bir mysal aýtdyk dunda. Tä uly türkmen doganlarymyz hemme kişi mydam zihniýetde durup açyk bolar ýaly. Dünýäň lezzeti halal-da bolsa geçdi dike tamam bolýar. Emma fezaýy ma'newi, fezaýy ruhany, ha, o-da hamana, o öten ýyl biri ýa öňki ýyl ýa ol 50 ýyl mundan ozal haja gidipdir, tamam bolupdyr-da. Ýok, ony her kim özi bilýändir. Ol nur içinden çykmaýar-da. Ýaňky mysal-da, hamana bir adam on ýyl mundan ozal Mübärek Resulullah'yň dişini görse, Aý, on ýyl mundan ozal diş gördüm diýip, tamam boldy ki diýermi? Şuň wujudy hiç diýmeýär. Şon ol ruhunyň içinde çaýkanyp dur ol nur. Dünýäň lezzeti, indi ýaňky Hezreti Wailiň hormatyna bu gürrüňi aýdyp otyryn-da, şo patyşalygyň içinde her näçe gülüşende bolsa, gülüşdi, şo gün tamam. Gülüşdi, şo gün tamam. Gülüşdi, şo gün tamam we bir günde gara ýeriň eteginde tamam bolmazdymy? Tamam bolmazdymy? 1400 ýyl üstünden geçmerdimi diýsene. Alty-ýedi aý dag geçiren bolsa, ýene musulman bolsa Allaň gapysynda kabuldyr. Emma Rasulullany görüp bilmeýärdi. Dünýäň lezzeti, ýene aýdýan, hatda halal-da bolsa, dünýäň lezzetinden çürim din, iman, musulmançylyk ýa şejere mübärek jelesäni elden bererlik däldir. Indi bula halalynyň gürrüňi. Hazreti Sa'di altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly aňsatjak bir beýt aýdýar. Eger huşmendi be ma'na garaý, ki ma'na bemanet, ne suret zejaý. Beter ýörite şundan çürim aýdypdyr-da şol. Akyl-huşuň bar bolsa, gursagyň nuruny, fezaýy ruhanyňy artdyr diýipdir. Eger huşmendi be ma'na garaý. Geraýyşyň, öwüt-süýşmäň sogap tarapy kän bolsun diýipdir. Ki ma'na bemanet, ne suret zejaý. Bi iý, iç, gülki, owadanlyk, zereňlik, pul, mal, mülk, şunuň hemmesi akyp gitýändir, seň ýanyňda galmaz diýipdir. Emme fezaýy ruhanyň, emme sogabyň süňk bol, çüýri, guma garyş, emme sogabyň ruhuňa çolaşyp dur-da. O seni dike göbermeýär. Aslen seni göbermez. Emma hatda şu el-aýagyň seni bir gün göberýär-de, senden hoşlaşýar-da. El, aýak, göz-gulagyň senden sowulşýar. Emma eden sogabyň, ameli salyhyň seni göbermeýär-de. Ne görnüp duran ak gürrüň-de. Hazreti Wäil gözde, Eý jowan dost, şu aý bolar diýip diýip, bilmänşik bolsa şony başarýardy. Emma bu gürrüňlerden, bu bereketlerden, inşallah işdä agzaryn. Tamam fykhy hanafide Wäiliň gürrüňi gelýär. Wagt dolmaka aýdaryn inşallah. Emma ýaňky gürrüň ýyly. Emma gel günäň içine. Şu mahal ýaşap ýören zamanymyz heý äpet kän-da, seni Alladan alyp galjak bolyp dur. Şo günä, şol haram bar, şoň garaňkylygy. Şuny gowy et-de bil, özüme we saňa gerek gürrüňdir. Şo günä garaňky-da şo. Ýagny şo günä, öňki gürrüň, adam ýalňyşar, emma günäň yzynda gezmer, ony ýadyňda sakla. Şoň yzynda gezip başlady, ýagny men indi dargajak diýip başladygydyr. Şoň köki gowşap başlaýar-da. Küllen hysyrdap başlaýar. Hyfyrdaýar-da, mütezelzel bolup başlaýar. Günäň yzynda düşüp alyp gitse, indi muň öýi, küllen öýüniň barnamasy garaňky bolup, dargamaň barnamasyna gitýär-de. Halal bolsa uzak peýdasy ýok boldy. Oň haramy näjüre peýdasy bolsun, bir. Bir-de şu günä, meselem, kän naşy zamanda bir jowan oglan arassaja alyp gitjek bolsa işi bar-da, emmä şuny bil, agybaty ýokdur. Şuň akybeti ýokda. Ýene şu günäň içinde ýa bazaryň içinde ýa şuluklykda ýa danyşgada ýa her ýerlerde bu gürrüň seň bir lähze ýadyňdan çykýa. Oň dermanyny işde aýdyp bereýin. Ýöne şu mahal bilşini şoň akybeti ýokda. Şu giň ýerde hakylyň işläp duka, hakylyňa nur siňip duka. Şuny gowja bil şoň agybeti ýokda. Yzy hiç-da şoň. We şoň garaňkylygy şony çyn toba edip Allaň gaşysynda ýykylyp bir ýüregi ýanmasa mydam on ýyl 20 ýyl gabryna girer şo günäň garaňkylygy şony goýberýän däldir. Indi bir günä tarapyň boldy. Ohm ýol näme ohm? Ýol geçen hepdede aýdylandyr. Her hepdede aýdybermeli. Başarsaň näçe başarsaň dähretiljek et. Ertir hamana şenbe bazar şuluk we her kim kesbi kary işine gaşyn gitjek-da dähretiljek git. Niýetiň, pikriň, päliň arassalygyň bernamasy çyn musulman-da sen. Bilýäň deň öňüňden günä ýene çykjak. Emme niýetiň pikriň dähretilje zikriň etde git. Allany zikr etde git. Kuran oky. Bäş wagtyňada mäkäm ýagyş. Janyň ma göberme. Tä janyň ma göberme. Jemaat namazyňa gaýym ýagyş. We ýene biri, Şu mahal näme aýdyp otyrys? Resulullahyň ýaşaýşyny aýdyp durus. Hökman diňle. Güne on dagyga diňle. On bäş dagyga diňle. Mydam diňläp ben maşyna minsem eşitýän. Diňläber. Näçe? Ozal eşidýänler bilýändir, eşitmedikler-de ymtahan edip görsün. Bir gün içersi bilen Resulullahyň ýaşaýşyny eşitse bir adam, Öýünde nur görer, rahmat görer, mähebbet görer, bereket görer, yzzet görer, şo gün öýüň içinde lezzet görer. Resulullahyň berekedi öýüne şo gün döküler. Hazreti Mewlana Hakimul Ummet Tahanewi rahmetullahi aleýh aýdýar, Hindustanly bir alym. Men Resulullahyň zindiginamasyny sire ýazardym diýýär. Sire-i Nebewi. Şu Resulullahyň ýaşaýşyny ýazyp bir kitaby bar-da. Şony ýazyp bärin zamanymda şu Hintde taun derdi geldi diýýär, gyrgyn kesel. We bir günler bolardy ýa başym şuluk bolardy ýa işim düşerdi, ýazmardym diýýär. Ýazmadyk günümde taun dert bilen gyrlan köpelerdi diýýär. Ýazmadyk günümde. Emma ýazan günümde asyl maň gulagyma eşidilmerdi diýýär şu äpet bar diýip. Hä bu kök düşýän ittifagy bolýan bolmaly diýerdim diýýär. Oňa muny erte ýazmadym diýýär. Şo gyrgyn keseller köpelip adamlar gyrlyp gyrlyp barýar diýýär. Birigünsi ýazýan diýýär. A sen maňa ölüm habary gelenak diýýär. Ýene şeýtdim, görsem Resulullah aleýhissalamyň syratynyň berekedine şo mantygdan äpet aýrylýanmyş-da. Şo mantagadan uly äpet aýrylýanmyş. Şo mantagadan uly äpet aýrylýanmyş. Çora şo mantaga nur, rahmat, bereket ýagýanmyş. Resulullahyň nurundan Allah ýagdyrýanmyş. Bu uly-uly äpetler ki, elbetde ynsanyň elinden hiç zat gelmeýär. Bu dünýede ulakan professor we pezeşikler doňyp aňalyp galýar, şo äpetleriň öňüne geçýär. Ine elbetde Resulullahyň ýaşaýşy. Dört, bäş ýyl bäri şumal Resulullahyň ýaşaýşy aýdylyp otyr. Güne on dagy eşit, aýdýan oglan uşak bilen eşitse, şo gün öýde mana bardyr, lezzet bardyr. Ýa ozal eşitmedik adam owwelin bar eşitse, e indi şu gün dünýä gelen ýaly bir lezzetler tapyp başlar. Resulullah aleýhissalamyň berekedidir. Hazreti Wäiliň gürrüňinden men bireme çykdym, Hazreti Wäile hormat goýup, eden işiniň mertligi barada, eden işiniň padaşy barada we biz-de şondan almaly derslerimiz barada, şu gezip ýören ýerinde halal edip gezen bolsa-da, harama barmadyk-da bolsa şo lezzet geçip giderdi. Çeberesiki kapyr bolup geçen bolsa, dünýäň, diniň, Resulullahyň lezzetini datman geçen bolsa nagat biderek bolardy. Ýaňy aýtdym, kitaplar, fykh hanafiler Hazreti Wäiliň gürrüňinden doly diýip. Teberrük şuny aýdaýyn, inşallah üç-dört dagada tamam edip, indiki hepdede Hazreti Wäilden derman gürrüňinden we ulumlaryndan hyzmatyňyza ýetirerin. Hazreti Wäil. Biziň mezhebimizde fykh hanafyda Hazraty Imamy Agzam ummatyň çyrasy bolan, ymamlaň ymamy bolan Ebu Hanife razyýallahu anh şoň mezhebinde namaza duraňda Allahu ekber iki el göterilýär tä gulagyň deňesine. Fykh hanafyda şol mustahab. El götermek sünnet, tä gulagyň deňesine ýetirmek mustahap. We ýerfa'u ýedeýhi hatta ýuhazi şahmeteý uzuneýhi. Lima rawahu Wail Ýaňky adam bar. Lima rawahu Wail ibn Hujr Ennen Nebi sallallahu aleýhi we sellem. Kana iza kabbara rafa'a ýedeýhi hiza'a uzuneýh, keza fil hidaýe lil allamatil fakihil marginani razyýallahu anh. Fyky Hanafide aýdýar, namazda deslap duraňda Allahu Ekber gulagyň deňesine ýetirersiň diýýär. Ebu Hanife aýdýar, meň delilim şu patyşaň ogly bolan Wäil aýtdy, men Resulullany gördüm namaza deslap duranda gulagynyň deňesine eltip Allahu Ekber diýdi diýýär. Hazreti Wäil tamam fyky Hanafide ady gelýärdi. Ebu Hanifäň delilleriniň biri şu Hazreti Wäiliň aýdan kefi-de. Şuň özi bes dälmaý şol adamyň saadet we izzetinden çürim? E şuň özi boljak dälmaý? Ýarym milliarddan kän bir milliarda golaý Hanafi mezhep elini gulagynyň deňesine ýetirýär, Ebu Hanife hukm etdi, Resulullah şeýdenseň, ony-da Wäil rowaýat edýär. Ony-da Wäil rowaýat edýär. Ony-da Hazraty Wäil, Hazraty Wäil ibn Hujr razyýallahu anh, Allah oňa jenneti Firdews ata etsin. Allah iman abraýdan aýyrmasyn. Allah o bendeleň berekedini il-günümize Allah rahmatyndan doly etsin. Dünýä we ahyratyňyz abatlykdan Hak Resulullaň bu günlerde has dünýä gelen gülleri Resulullaň derman hormatyna Allah dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Maryzlamyza Allah kuwat we şafa bersin. Kynçylykda, müşkilde, kynçylyk bolup zyndanda nahak ýatanlar Allah olary aňsat etsin. Jany bilen geljekden ýa başga watanlarda bolup, ýa uzurlary bolup, müşkilleri bolup gelip bilmeýän Jany bilen ýürekleri şu Resulullahyň ýaşaýşynda bolýan adamlarda Allah iki dünýelerini abat etsin. Musulmanlaň agyzlary bir bolup islah, rahmat, magfyratyna salsyn Allah Taala. Bir Alham, üç Kulhuwallah okaýalyň, ötenlerimiziň ruhuna bagş edip watanymyzada doga ederis. Okaberiň. Pir aga ilahi amin. Hajy Gurban ahun nik gurç aýdyn şoň hakynda döwür mahsusan doga et bende haçandan bäri meriz hal Allah ýeňil etsin bende ilahi amin. Beýlekide çagalam bar diýipdir. Bir günälere mubtala boldum aýryp bilemak diýipdir. Hemmeleriniň hakynda yhlas bilen doga ediň ämin diýeýin ilahi ämin. Ämin jan Hudaý. Hatymlar bar okypdyrlar bagyşlamaly diýipdirler. Ilahi ämin. Hatymy Kurany Kerim we tahliller bar. Ilahi ämin. Ämin ýa mujib. Ämin ýa erhamer rahimin. Ämin ýa mujib. Ämin ýa Allah. Resulullaň dünýä gelen günleriniň hormatyna ilahi ämin. Ämin jan Hudaý bereket ýörüsin birahmetike ýa erham. Berekella hemmäňizi ýoldaşlaryňyzyň-da elinden tutaweriň.